daş döker. Akmak bilen sırdaş bolsaň bir sagat, pynhan sırryň sakla bilmey daş döker. Dostluk açdyň bir bewepa ýar bilen, gaýgy berilen dahanyňdan diş döker. Bedasyl götermez 5 gün mesligi, kelpede ýutdurmaz ajdyrmaslygy. Bilgil uzak gitmez aýy dostlugy, gahry gelse depäň üzere daş döker. Bedewni tanymaz har bakan beslän, jomardy il tanyr adyly diwan. Aty meýdan tanyr hümmeti mihman, jomart ogly supra ýaýyp aş döker. Ýigidin maksady mahbub ýarag at, il üstüne namus getir bir gayrat. Oboda jeng tapsa sansyz bir döwlet, mert oglunyň depesinden muş döker. Magtym goly aýdar ýigitler başy, mejlisde köp bolar anyň sırdaşy. Jeng wagtyny ýigitleriň başdaşy, il üstünde namus bilen baş döker.